Balkan Sewitiniň Serdar, Mawtumly, bereket etraplaryna buğday eken daýhanlar, buğday meýdanlarynaky ýeti suw ýetmezçiligi derarly ekiniň 60 göterimden gorak hatyryny ýitirenligini aýdýarlar. Bu habar hökümet başlygynyň Owa Senagat toplumyna gödөгçilik edýän ornunmasary we Sewit häkimleri bilen mewsimleýin owa hojalyk işleriniň barşyny ara alyp maslahatlaşmagynyň ýanyndan geldi. Emma resmi habarlarda ýurdun ekin meýdanlarynaky suw ýetmezçiligi bu meselede daýhanlara nähili kömek edip boljagy barada hiç zat aýdylmaýar. Serdar, Mawtumly, bereket etraplarynaky buğday meýdanlaryna suw ýetmeýär. Sewitin agronomlary şu ýyl buğday hatyrynyň 65 göteriminiň ýetenligini aýdýarlar diýip Balkanna habarçymyz habar berýär. Onun sözlerine göre yıl başından beri bir gelegem sugorulmadyk buğday meýdanlary var. Kızlarvat, Paraw, Çerkezli, Mäni, Gumly daýhan örleşiklerini yıl başından beri tatsan hiç ýyly suw görmedik ekinler var. Ýagyş ýeterlik bolmady. Buğday düýbünden suw içse hasyly gowy, dok däneli bolýar we mineral ýökünleri geregiçe alyp bilýär diýip adatlygyň habarçysy bilen gürleşen yerli hünärmen aýtdy. Türkmenistanyň suw ýetmezçiligi ýylyň ýylyna guruk gelmegi we käte ýagýan ýagyş suwlarynyň akawalar, takyrlar arkaly bir ýere toplanyp ekrançylyk üçin netijeli ulanylyp bilinmezligi, odaly gurulan suw desgalaryna ýeterlik ýyda edilmezligi we beýleki guramaçylyk meseleleri bilen baglyp odaly suw inженери Nur Muhammed Hanaw adatlyk bilen eden töhfetdeşliklaryny aýdýar. Habarçylarymyzyň bir adam gören maglumatlaryna görä, mart aýynda ýagan ýagyşlar derarly Balkan Sewitiniň bereket etrafynyň käbir owalaryna gelen sil 50 töwerek hojalygyň öýüni, ekin meýdanlaryna bassy. Etrafyň uzyň suw, aboy, kanay owalaryna şeýle de 8-nji we 10-njy atly dağ etek owalaryna orta howp derejesindäki sil suwlar geldi diýip yerli ýaşaýjylar radionyň habarçysyna 18-nji martda gürrüň berdiler. Ýöne Türkmen medeniýeti ne artyk ýagan ýagyş, ne de derýa joşmasy, ne sil gelmesi, ne de suw ýetmezçiligi barada habar berýär. Bu meseleler hökümet meclislerinde hem açyk ara alınıp maslahatlaşylmaýar. Häzir derýanyň düýbündäki suw gatal, ol ekinlere ýetişerden gaty pes. Şu ýyl hatda Kızlarbat, Bamy, Bäherden töwereklerine hem suw ýeterlik barmaýar diýip adatlyk bilen gürleşen hünärmen aýdýar. Ekin meýdanlarynaky suw ýetmezligi Türkmenistanyny diňe uzyň çörek, iýim nowatlaryna esas bolýan buğday, arpa hatyryna däl, eýsem güýzlük yer alma, sowan ýaly ady gömleriniň hatyryna hem uly ziýan ýetirýär. Mysal üçin martda ýagan ýagyşlardan soň gelen sil suwlary owa ýaşaýjylarynyň buğday, ýalky sowan we yer alma ekinlerine esli derejede ziýan ýetirdi. Emma daýhanyň çeken ziýanyny ne ölçeýän bar, ne de nazara alyan var diýip kärenneçiler diýenýär. Indi bolsa güýzki yer alma we sowan ekinleri suwsuzlukdan saralyp otyr diýip habarçymyz aýtdy. Yerli hünärmen ýurdun suw hojalyk ulgamynyň henidem Sowet döwründäki ýaly işleýänligini, netijede suwun juda beýsarpa ulanylýanlygyny aýdýar. Israilden ýa-da Eýranyň tejribe alynsa, suwdan has netijeli peýdalanýan ýurtlaryň tehnologiýalary ulanylsa, Garawum kanalyna isrip bolýan suwlaryň özünden hem Türkmenistan ýaly bir näçe döwleti suw bilen üpjün edip bolardy diýip adatlyk bilen gürleşen hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň suw desgalary köplenç wezipesinden peýdalanyp beýkanun gazanç edýän adamlar üçin işleýär. Masal üçin bereket suwamary gurap ýatyr. Garawum kanalyny we ondan bölünýän ýaplarda tas suw ýok. Kanaldan bölünýän ýaplar 35-40 ýyl bäri gazlanok. Olaryň akawalaryny gyrmança basypdyr. Kanaldan we ýaplardan töweregi syzýan suw ýerleri şorladýar. Serdar etrafyndaky ýerleri hatardan çykarýar diýip hünärmen aýtdy. Emma Muharramazdan Balkan vilayetinin häkimi Atyr Halifowyň 18 aprelde prezidenti beren hasabatyna yer almanyň, sowganyň bol hasylyny östürip ýetişdirmek goýunça giňmeçörli mewsimleýin çärelerin geçirilýänligi, ag ekinlere ýyda getmek işleriniň batly depgünne dowam edýänligi aýdyldy.